Täjikistanyň häkimetleri Täjik paýtagty Duşanbeň merkezinden Sowet geçmişiniň iň köne alamatlarynyň birini aýyrmaga taýýarlyk görýärler. 1950-nji ýyllarda gurulan we 24 metr uzunlukdaky aýlaryň sütüni Täjik Sowet Sosialistik Respublikasynyň simwoludy we ol häzirki wagtda ýurdun parlament binasynyň öňünde durýar. Bu aýlaryň sütüni giýjäniň dowamyna sökülip ýurdun muzeyine alınıp barlar. Soňky ýyllarda Täjik häkimetleri Sowet döwrüne değişli alamatlaryň we monumentlaryň tas ählisini diýen ýaly söküp aýyrdy. Moldowada siyasi buloýluk dowam edýän mahaly paýtagy Kišiňewdaky Ýewropa Birleşigine tarapdar Çadyr şäherindäki protestçiler açlyk ölan etdiler. Geçen ay Moldowada hökümet dargapdy we siyasi partiýalar täze hökümeti düzmek ýa-da täze taýlawlary geçirmek dogrusunda ılalaşa gelmekde şowsuz bolupdylar. Kišiňewiň demonstrantlary 80 günden bäri çadyrlar dikilen lagerlerde galýarlar. Olar ýurtda täze taýlawlaryň geçirilmegine we Moldowan prezidentiniň eýleýän wezipesinden çekilmegine çağırş edýärler. Moldowanyň paýtagtynda çadyrlar dikilen 2 sany lager şäherçesi bar. Olaryň biri Ýewropa Birleşigine tarapdar beýlekisi Moskwa. Emma bu 2 lagerdäki protestçileriň talaplarynyň aglawaty bir meňdeşleri. Pakistanyň Peşawar şäherinde hususy eýetçilikdäki Owan ýokary kujaýynyň studentleri protest geçirdiler. Soňky 5 ýylyň dowamında Imam Gazaly Medisina Uniwersiteti Owan sanly we Pakistanly 300-den gowrak studenti ýokary bilim bilen üpçün edýärdi. Emma Pakistanyň häkimetleri bu uniwersitetiň ýurtda hasaba alınmandygyny aýdyp 19-njy noýabrda okujaýyny ýapdylar. Protestçiler öz okuwlaryny dowam etdirmek üçin welaýat hökümetinden uniwersiteti ikrar etmegi talap etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolňyz.